Salam miras ýaýlymynyň sungatymma hormatymma gepleşiginiň mehriban müştaklary. Gardan ak, ballan söýji, güllen görkli arzulamy size ýollap gepleşigimiz ýene-de siziň bilen ýaýlymda. Bizemine gepleşigimiziň şu sany Türkmenistanyň atgadan artisti Dursun Cemal Gazakowyň mehmançylyga çağırdyk. Hoş gördük Dursun Cemal gepleşigimizde. Sağ olun. Edýet arkadan ötüşlere beslenýän edýet ýurdumyzda türkmeniň medeniýetini, sunugatyny bir sanlyca ýyllaryň içinde bir tanalama derejäge ýetirdi de, muňa ählimedem şaýat bir söküdümizin başyny ötüşlenme dogrusyna edýet arkadanymyzyň döredýän bir mümkinçilikler dogrusyna başlaly. Jahan bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne mehriban arkadamyzyň bize peşkeş beren bu ajaýyp zamanatyna medeniýetimiz, sunugatymyz gülläp ösýär, dünýä ýaňsalýar. Bu ajaýyp döwürde döretmezlik mümkin näl. Mehriban arkadamyz medeniýet sunugat işgärlerine gaty uly üns berýär. Bizi buýsandyrýar, begendirýär, biziň watanymyzyň ösüşi, biziň ýurdumyzyň ösüşi, bize hasam ilham güýç berýär döretmäge. Şular ýaly täze aýdymlaryň üstüne işlemäge mümkinçilik döredýär. Biziň medeniýetimiziň, sunugatymyzyň haqqosary, mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ähli tutýan tutumly işleri mudam rowaç bolsun. Häzir men size Türkmenistanyň gahrmany Halipa şahyrymyz Gözel Şagly ýuwan sözlerini söýüň arkadagy diýar diýen aýdym aýtyp bermekçi. Başlaýar. Kuşu qanatyny germiş ol, dargyp bu miwetini bermiş ol, tüýüň arkadagly diýary. Dargyp bu miwetini bermiş ol, tüýüň arkadagly diýary. Yar ginýonlar yürekden, ummanyny aýlap barýar kürekden. Şanyna aýdylýan aýdym yürekden, tüýüň arkadagly diýary. Şanyna aýdylýan aýdym yürekden, tüýüň arkadagly diýary. Ösüş vardır uly dünýä girmekde, taýlanyp bilmek bar bu dirlikde. Alınýanlar ýollar agdy birlikde, tüýüň arkadagly diýary. Köňüllerde birji arman galmanır, watan ötýär biziň ýyller amanlar. Bübürük ballara gelin zamanır, tüýüň arkadagly diýary. Bübürük ballara gelin zamanır, tüýüň arkadagly diýary. Tüýüň owanlarly diýary.
Aydın Cemal Ediz arkadaşımyzyň saýasynda türkmeniň medeniýeti, sunuwaty bir çarpaya galda. Bugün medeniýetimiz, sunwatymyz dünýäniň sahnalaryna millilik bilen ýanglanýar bolsa bizi buýsandyrýar-da. Töküdümiziň şu ýerine size şeýlerek bir sowal beresmi diýler. Biz bilýäsiz Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamladyňyz. Elet aýdym aýtmakdan başga bir näçe bir keşiplerem ýerine ýetirdiňiz Magtumladyň Aksaly drama teatryna. Indi şunu köni özüňiziň görýän eserleriňiz hakynda söküdümde dowam edeli. Taşoğdun Nurmuhammed Andalif adyndaky Döwlet Sal drama teatryna rahmet çekýän. O ýerde aýdymdan başga da şular ýaly sahnada keşipleri döredýär. Mehriban arkadamyň bize peşkeş beren ajaýyp kitaplaryndan sahna eserlerini döredip şo ýerde keşip canlandyrýar, halkymyza hyzmat edýär. Mundan beýlägem halkymyza hyzmat eder. Mehriban arkadamyň ynamyny öder. Canymyz gaýgyrma, rahmet çeker. Anam bilen garasana gözlerime, bardyr onu aýa meňdeş aýdynlyk. Men dünýäme söýgü bolup gelende, bolup men ömrüm aýdyk aýdynlyk. Gidelir keş dedip canım gurban yar sana. Menki bir şey da bilbil bağda reyhan yar sana. Mudam sana miyettir bolmadı uğran yar sana. Hiçbir kimse gahrilen kılma girman yar sana. Arz eyle dilberim değse diyan yar sana. Arz eyle dilberim değse diyan yar sana. Olayım sana kurban, yakma beni yadıma. Oğlulukta and içtim, barma dostum yadımda. Tutsa olup kalanlar, 70 münger alnımda. Rüstem dağının kuvveti, görünür ki badımda. Gözün ayla çar tarap, aşra döwran yar sana. Gözün ayla çar tarap, aşra döwran yar sana. Yüzüme salsam nazar, gönlüm bir takatlanar. Çıktın karşın bir zaman, aptap tokatlanar. Dar çıkmış gururuna, onda vardı katlanar. Aşka düşüp yaranlar, er yigit tokatlanar. Koşmalıvan bilbilir, totudahan yar sana. Koşmalıvan bilbilir, totudahan yar sana. Görgenleri eylemlerken bakabilmeli yüzüne. Perde tutar ak yüzü, türme çeksin gözüne. Suhan ve tatı bilbil, dil koşar mı sözüne. Bol keyik hem cerenler, kılma seyran düdüğüne. Ol nefes mudam etlep, haktan iman yar sana. Ol nefes mudam etler, haktan iman yar
Dursun Cemal, yani özüňiz aýtdyňyz, aýdym sazdan daşary keşip döretmegem ol her bir sunut ustadynyň esasy bir isleýän ýekete arzuwy da sebäbi ödürü diýen eseriňi bir halkymyza ähli tarapdan görkezmek ol her bir sunut işgäriniň bir baş maksady bolup durýar. Yani aýdym aýtmak bilen bir keşip döretmegiň tapawdy nähili siz üçin? Ha, biz sahnada keşip döredenne ýamşa bir harmon näli bolsun ya agyýunys bolsun şoň keşfine girip ätiýetini bermeli bolýar. Sunut edel türkmen gyzyna çalymdaş diýilýär. Ol her bir gapyny kakana kalbyny açyp yüreginiň töründen ornun berip baraýan ok. Sunuty ömrüni örkleyen her bir adamy sunut güýäki diýersiň humaýy guşy kimin asmany çürýär. Her bir sunut wekili ahlas, zähmet, tutanýarlyk bilen sunut eserini kalbyndan ýugurup halka ýetirýär. Görewli şadysanyň içinden erş argaç bolup geçýän edermenlik, aýdugsyzlyk her bir türkmen halkyny geçmişine, beýik şahsiýetlerine bolan hormaty hasartdyrýar. Törebeg hanym, Tumarşa, Burla hatyn, Ağa Yunus Peri, Harmannäli ýaly gahramanlar türkmen benanlaryna görelmekde. Senin eyğanına azap oğlunun bağı yâre heyleyer Owazyň, kalbyň, şo sözüň bilen tomaşaçyny özüňe çekmeli bolýar. Gapdalyň naky ýollaşyň bar, şoň bilen bilelikde olaýam hasam özüň aňsat bolýany aýdym aýdyňna şolaryň hemmetini jemläp öz kalbyňdan geçirmeli. Aýdymyň sözlerini yürekden çyksa, ýamşa yürekden çykýan söz ýürege barýar diýär. Şon ýaly düşünýän. Ona bir yüreğinizden joşaýan aýdymlarynyň birini halkymyza getireli. Häzir men size Gaýp Jumaýewiň sözlerini Rahman Mert Kakaýewiň sadyna Turnalar diýen aýdym aýtyp bermekçi. Yaşlığım ýady düşýär, hergi durna geçenne. Yüregim ody düşýär, ýyly ülke göçenne. Senim meniň durnamyň, arzumdyň armanyň, ıgraryňny durmanyň, ähdi peýman içinde. Niçin geldim bu dünya, aşk çırağım öçenne. Durun olurum ayıl min, qarışmana tayın min. Yerde qalan kayın min, nalar ayla geçenne, nalar ayla geçenne. Yatlama yanıp piştim, ödüm ağlap köşüştüm, ödüge teliye düştüm, ıkbal saylap peçimne. Durun olur geçiridir, dünyani seyran eder, bu derde duçar edin, arman ten yok içimne. Niçin geldim bu dünya, aşk çırağım öçenne. Durun olurum ayıl min,
geçene Bu derdi duçar edin Arman ten yok içine Bu derdi duçar edin Arman ten yok içine Ne Dursun Cemal özüňem sözüňde aýtdyň da, şol talip döwründe sen matumlaryna saýly drama teatryna Harman Näli'niň keşfini ýerine getirdiň da ýöne. Häzir söhbetde şol döwrüm bilen durmuşda, men şol keşfi sizde görmedim. Onu size döretmäge birazrak kynşandyr. Matumlaryň Naqym Milli Saýly drama teatryna talip döwrüm şo ýerde men işledim. Şo ýerde rejissörimiz Aynadar Batyrowyň kömegi bilen men şol Görogly eposundan Harman Näli şahasyndan şo ýerde Harman Näli'niň keşfini döretdik. Halipa artistlerimiziň kömegi bilen Halipa artistlerden Türkmenistanyň halk artisti Öwet Gelenow bar, Ogul Täçhany we rejissör Aynadar Batyrowyň kömegi bilen men şol keşfi jarlandyrdym. Elbetde kyn düşdi ýöne Harman Näli şahasy öňem Görogly epos bolandan soň özümizem destançy bagşy bolandan soň şol içindäki bolýan zatlary bilýärdim özüm destan aýdymdan soň keşpi alyp çykdym. Akıl paýhas, edermenlik, Türkmen dinana mahsus häsiýetler Görogly şadistanyň bu şahasynda açykdan aýdym görmek bolýar. Zihinli aýdymçy özüniň başarynyny okuýugyny, diňe bir özüniň döretýän aýdymlaryna owazyny sindirmeýän, eýsem keşp döretmekde de tomoşaçylaryň kalbyna ýaşamagy başarýar. Aşykmy sen? Beýnizan, bizde şolan hersinden bir neme bardyr. Hanaýdy? Bir nama gaýr. Ýöne diýsen şowly çykypdyr şo keşfiňe size. Sebäbi şu wagtlaram sizi bir ýaýly markaly görýän tomoşaçylar bir sizi Dursun Cemal diýmän şol Harman Näli'niň keşfini ýerine getiren aýdymçy diýip tanap bilýärler da, şuň ödüm esasy synowy sadyň baş maksady da Dursun Cemal.
Dursun Cemal şuun kögünne bir aydımlaryň şowly hemde bir ýerine düşmek üçin tomoşaçylaryň kalbyna bir öçmejek ýyl goýmak üçin esasy kompozitoriň hem şahyryň hem bir ullakan bir rehmeti bar da. Ne siziň aydymlaryňyzda şeýle bir mulaýymlyk bilen ýerine ýetirýäňiz, ol tomoşaçylar tarapyndan hem gyzygyň söýüle garşylanýar. Şu işleşýän şahyrlaryň hem kompozitorlaryň barada sözüme dowam edeli. Başdyna. Vatanymyzyň, ýurdumyzyň ösýän döwrüne täze aydym döretmezlik mümkin. Menem täze aydymlarymyň üstüne işläp ýörün. Şu güller Atamrat Atabaýewiň şagirdi Han geldi. Babaýewiň sözlerine edip arkada diýen aydymyň üstüne işläp ýörün. Şekile geçirip halk köpçüligine ýetirerin. Ondan başga da bir näçe şeýle aydymlarymyň üstüne işläp ýörün. Ta halk köpçüligine ýetirer. Ona söýledimiň şeýle bir söýg aydym halkymyza ýetireli. Başdyna. Aşkım bilen meňleşmedi balaň
Biz sizin qymmatly pursatlygyňyzy hasa baýlaşdyrmak üçin hyzmat edýäs. Biz sizin poçtaňyzy anam bilen ugradan salgyňyza goşurýar. Dünýäniň 100den gowrak ýurduny we ýurdumyzyň ähli kunjegini sizin poçtaňyza iň gysga wagtda goşurmak üçin çaparlarymyz gije günni zähmet çekýär. Türkmen poçta çaparçylyk hyzmaty tiýdi we anamdar. Edip arkadaşymyz elmede ama yaş sekinlerin göze çıkmagyny bir bellek geçýär, üçin bir näçe mümkinçilikler döredip berýär. Ene elbetde ýurdumyzda yaş sekinlerin göze çıkmak üçin bir näçe halipalar var-da. Şu ýerde halipaňa dogrusyny sözüme dowam edeli. Başsyna men halipam edil çağılykda halipam saatçylyk mektebine maňa sapak beren şu dutar sapagyndan halipam arada geldi öwet gyjakçy. Hemne Hudaý berdi bayram bagşy Türkmenistanyň atgydan bagşdy. Şondan men şo halipalardan sapak aldym. Soňra saatçylyk mektebi gutaramdan soň Daşogyň godagy etrawyna belli halipa bagşy Durdubaý Gurbanowdan sapak alyp başladym. Ondan bir näçe destan öwrendim. Göroguldan, görogluynyň öýlenişini hemne Hürlükka hem radiyasanyny öwrendim. Halipamdan bir näçe halkaydymlaryň ince tiltimlerini öwrendim. Şondan alan tapaklarym meni şu Türkmen Milli Konservatoriýasyna okuw girmäge de ýardam berdi. Şol okan döwrümem şol destan aýdamdan soň meni şol Maktumladyň Nakim Milli Taal Drama Teatryna da işe çağırdylar. O ýerde de bir näçe halipalardan tälim aldym. Al hayır yaxşı. Habar kimden al? Habar Ağa Yunus Peridat'tan al. Ağa Yunus Peridat görogluynyň ýerine düşüp gidip barşyna. Bu adamdadyň ýerine düşüp gaýdy berdim men. Munyň han ekenini bilmesem, geda ekenini bilmesem, gel şundan anyklap bir sorap göreýin diýip. Şükür edeýin seni beren Allah'a haýsy hanyň ogly ekeniň bilmedim. Kereşmeli ýüzüň meňdetdim aýa. Haýsy hanyň ogly ekeniň, haýsy çölüň gurdy ekeniň bilmedim diýip ýerine bilmedime tutturup gidip otyr. Şu ýerde göroglam şol gidip barşyna Ağa Yunus Peridada garap. Meniň baý ekenmi, geda ekenmi, Çardagly Çannevel ýurduna baran soň görersiň diýip. Mert bolan iki sözlemez merdiň ikrary bir bolar. Töweşgini goççygida Şahy Merdan detkir bolar diýip. Ağa Yunus Peridada garap 5 kelime söz diýdi. Gör wak näme diýerkä. Çığda Şah Merdan detkir bolur, Şah Merdan detkir bolur. Hey Şah Merdan detkir bolur. Mertler berk çeker ýaýyny, mertler berk çeker ýaýyny, ganymdan alar paýyny, ganymdan alar paýyny. Bilip oturur jaýyny, mertlerin işi dor bolur, mertlerin işi dor bolur. Hey mertlerin işi zor olur. Adam geli eten bolsa düşman yolu tutan bolsa. Ah düşman yolu tutan bolsa. Yigit başı eten bolsa mallı bolur, malsız bolur, mallı bolur, malsız bolur. Hey mallı bolur, malsız bolur.
yoğunçol bağlar. Beyik beyik qarlı dağlar qarlı bolur, qarsız bolur, qarlı bolur, qarsız bolur. Hey hey qarlı bolur, qarsız bolur. Hey. Aley hey. Hey tek mertlerin işi doğru olur, mertlerin işi doğru olur. Hey. Gowy görüp dinleyen halipalarym, Matumul Garlynyň aýdymlaryny ýadgydan dinleyen halipam Durdubaý Gurbanow bar. Onu dinleyen halipamyz Cemal Saparowanyň aýdymlaryny üns berip höwes bilen dinleyen, ondan köp zatlar öwrenýän şolaryň ýadgysyndan. Görýäňizmi öýden bir ýaş şägirdiň bir dehiniň açylmagyny eterýärde. Siziň özüňiz şeýle beýik halipardan tälim alyp buňky özüňizem halipalyk derejesine ýetdiňiz. Türkmenistanyň atgadan artistini hormatly ady eýe boldyňyz. Şuň öýdem görýäňiz edip arkadamyzyň faýetini türkmeniň medeniýetiniň, sunuwatynyň bir derejesiniň ýokary galýanynyň gönlüniň alamaty da dursun Cemal. Ona Ferhodeminiň şeýerini ýene bir aýdym bilen dowam edelim. Başdyna. Uydulmacak tadyň nagmaty boli, kalbymda iz goýan eken gönlüňeň. Ýadyň gijlenki çalbat boli, ýadyň gijlenki çalbat boli. Bir ýaşyny goýan eken gönlüňeň. Yaşlarını koyun eken gönlüňeň. Yaş yüregim madaşypdyr dumana, köňlüm gaýgy galda, gönlüm armana. Söýgü elimini çekdim umana, söýgü duyan eken gönlüňeň. Ýalňyzlygy duyan eken gönlüňeň. Yaşlygyna çümüp ardu hyýala, bagyt gözläp çykar her kim bu ýola. Balymna öwrülmejek ufala, balymna öwrülmejek ufala. Kamady gyýan eken gönlüňeň, kamady gyýan eken gönlüňeň. Kan duygularım geçmiş
Dursun Cemal edid arkadaşımızın sayesinde Türkmenin medeniyeti, sunuatı hakda näçe gurrun esen gurrun edip oturmaly. Bugün kunde dünýä döwletlerine gurunalýan saparlar ýa biziň ýurdumyza bir näçe medeniyet, sunuat usatlarynyň gelmegi ol bizi juda buýsandyrýar da şuň ödüm görýän edid arkadaşymyzyň sayesinde biziň bir yeten derejämiz diýip aýtmak gerek. Özüňizden bir näçe ýurtlarda saparda boldyňyz. Mehriban arkadaşymyzyň sayesinde biz medeniýet sunuat işgärleri bir näçe ýurtlarda saparda bolýar. Elbetde biziň göz ýetimimizi giňeltýän mehriban arkadaşymyz daşar ýurtda da şolaryň medeniýeti bilen tanıştyryp öz medeniýetimizden dünýä ýaýmakda uly aladalar edýär. Mehriban arkadaşymyzyň tagallasy bilen men Germaniýada, Hindistanda, Türkiýe döwletinde, Malaziýada, Täjikistan döwletinde bolmak nesip etdi. Medeniýetimizde, sunugatymyza uly üns berip, bizi şeýle daşary ýurtlara äkidip, biziň medeniýetimiz, sunugatymyz bilen tanıştyryp, biz öz medeniýetimizi dünýä ýaýmakda alada edýän mehriban arkadaşymyzyň janynyň taw bolmagyny, başynyň dik bolmagyny arzu edýär. Aşk meniň süýgüç bolmaş erkem allada gitdi. Duşan taralyp solmaş oda sallada gitdi. Bilmedim bir zadalar kalbymda ne gowa bar. Gönüm ýar owsun ýar süýgüm billede gitdi. Jana dedip ýadasam Mundan beýlägem näme? Biz medeniýet sunugat işgärleri mehriban arkadaşymyza ynandyrýar, işler döredür, zähmet çeker. Goýmudammy asmanymyz arasda bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, ajaýyp toýly bayramly günler kän bolsun.
Sağ olun Dursun Cemal, arzu olanız hasıl bolsun. Goý edip arkadagymyzyň saýesinde şunýal toýly günlerde duşup durmak nesip etsin. Goý döredýän aýdymdan adam adat syýaly elmede ama tomaşaçylaryň kalbyna millilik bilen bir hoş awaz bilen ýertsin ýerdi we toýda başyp duraly. Bu söýgüniň oýnuna arzu kuşdun akturunam, meni ýalňy goýduňa nire uçdun akturunam, meni ýalňy goýduňa nire uçdun akturunam. Ýylda goýup ýaryňy tepdiň bugün barlygy, saýlap tergen anlygy, menden geçdiň akturunam, saýlap tergen anlygy, menden geçdiň akturunam. Gel ömre bağıt bolup tol, gittin boşluk sağı sol. Senin aşkın uzak yol, menin aşkım akturunam. Senin aşkın uzak yol, menin aşkım akturunam. Sırdaş bolay kim bile, madam yoksa sen bile, gök asmana sen bile, benim uçsam akturunam. Gök asmana sen bile, benim uçsam akturunam. Ha, ha, ha. Selinli gül patlına, düşme yahu şatlına, arşta alıp atmalı, gördüm keşfin akturuna. Mehriban onlar, edip arkadagymyzyň saýesinde türkmeniň medeniýeti, sunaty ýedikleýme ýaň salýa. Elbetde bize şeýle ajaýyp mümkinçilik döredip berýän edip arkadagymyzyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny arzu edýär. Edip arkadagymyzyň saýesinde döredilýän mümkinçilikler bugün her birimiziň kalbymyza goşulanýar. Şu ýerde döwürde Şahyr Medhanyýly Babaýewiň edip arkadag diýen şygyry bilen söhbetimiz dowam edýär. Topragyň tylladyr, erem bagydyr. Yürekleriň buýsanjy siz arkadag, tutýan ýoluň Owzhanyň ýoludyr. Yürekleriň buýsanjy siz arkadag. Eleme dolanır şöhratyň şanyň, akyllar ogly sen beýik zamanyň, esreti sowulmaz baharyň ýadyň, yürekleriň buýsanjy siz arkadag. Ýollarymyz aýdyndyr hemde nurana, güneşiň nurundan ýurdum görkana, halkymyz ýaşaýa inni erkana, yürekleriň buýsanjy siz arkadag. Dünýäde at galýar ençe asyrlap, madam dursun ýaşyl baýdagymyz pasırdap, bedewleriň uçsun guş deýin ýerläp, yürekleriň buýsanjy siz arkadag. Oy edip arkadagymyzyň döredýän mümkinçilikleri elmedama şygyrlarda, aýdymlarda wasp edilip ýanglanyp dursun.
Vatanım şantinkidir, vakfına tiltinkidir. Bir kararlık bir kide, Türkmennedir Türkmenne. Arşı hakdan yalkavi, arka dağdan arkanı. Zamanına zarpalı, Türkmennedir Türkmenne. Zamanına zarpalı, Türkmennedir Türkmenne. Vatan ilim uyali, utanardı hıyali. Arka dağın bu yali, Türkmennedir Türkmenne. Yalkın nurlu gelecekler, vatana can verecekler. Arka dağda gelecekler, Türkmennedir Türkmenne. Vatanım şantinkidir, vakfına tiltinkidir. Bir kararlık bir kide, Türkmennedir Türkmenne. Yalkın nurlu gelecekler, vatana şan verecekler. Arka dağda girecekler, Türkmennedir Türkmenne. Arka dağda girecekler, Türkmennedir Türkmenne. Arka dağda danalar, Türkmennedir Türkmenne. Türkmennedir Türkmenne. Ine siz getbeşigimiziň şu sany Türkmenistanyň atgydan artisti Dursun Cemal Gazakowyň ýerine ýetirmegine aýdymlara, şol sana da buýsan şu gürüňlere sen etdiňiz. Goý arka dağymyzyň saýypyna toýda görüşdirmek nisip etsin. Ýene-de ýaýlymda görüşýänçe hoş wagtyňyz.